Türkmenistanyň gurak gelen 2018-nji ýylyň galla oragyny guramaçylykly geçirmek boýunça döwlet topary döredildi. TDH-nyň maglumatyna görä Türkmenistanyň prezidentiniň 21-nji maýda gol çekenkarary ýetişdirilen galla hasylynyň ýytgisiz ýygnalmagyny we gallaçylar bilen wagtyny hasaplaşylmagyny maksat edinýär. Emma muňa garamadan adatlyň habarçylar bilen söhbetdeş bolan daýhanlar bu ýyl ýurdun galla meýdanlaryny göwgören buğdaýyň ýeterlik boýalmanyny we Amerikan kombaynlarynyň oragyny ýylmejekdigini aýdýarlar. Adatlyň yerli çeşmeleri ýylyň gurak gelýänligini geçen ýylyň oktyabr-dekabr aýlaryny buğday ekilýän wagtyny habar berdiler. Şol wagtda da buğdaýyň odal suw tutulan, şüdügar edilen yerlere ekilmän küpürsäp ýatan gurak meýdany ekilenligi, ýaplara goýberilmeli suwuň bolsa 2 ay çemesi gijikdirilýänligi hakynda habarlar gowuşdy. Türkmenistan geçen ýyl planlaşdyrylan 1.600.000 tonna buğdaýynyň diňe 1 million tonnasyny ýygnady we bu ýagda ýurtda un gytçylygyny alyp geldi. Emma prezidentiň ýurtda azyk üçinçiligi boýunça ýörüýte komissiýa döredenligine garamazdan gurak gelen ýylyň buğday hasylyny halas etmek ýa buğday ekilen meýdanlary kanallan ýa suw howdanlaryna toplanan suwdan sugarmak boýunça edilen işler barada Türkmen medeniýetine hiç bir maglumat berilmedi. Şol wagtda Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä Ahal vilayetinin Göktepe, Bäherden, Balkan vilayetinin Serdar, Bereket etraflarının ekin meydanlarını göğören buğday häzirji da göýdük görünýär. Aşgabat, Krasnovodsk asfalt ýolunyň iki tarapyna ekilen buğdaýlar bolmanyny her tarapyň göz ýetiminden iýini kilometre etýän umum uwyrlygy 150-160 kilometre etýän meýdanyna buğdaýlaryň boýanmanyny görünip durdy. Adatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolan daýhanlar hem bu ýyl buğdaýyň göýdük bolanyny, buğdaý tümmülleriniň boýunyň Amerikan kombaynlarynyň oragyny ýetmejekdigini, üstesine buğdaý hoşalarynyň sanynyň hem ören azdygyny aýdýarlar. Hökümet tarapyndan bellenlen plan borçnama esasında buğday planını dolmajakdygymyz ýylyň başyndan hem bellidi. Emma birini 2-3 üçin ulanılan tohum, tehnika, dökünleyen ýaldatlar boýunça hasaplaşyp geçirmeli we bu berginiň aşagyndan nädip çykjagymyzy alady diýär diýip adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Gökdepel daýhan aýtdy. Öňkü ýyllaryň tejribesinden belli bolşuna görä daýhanlar bergil çykyp ulanan tohumlary, dökünleri, tehnikalary we suwlar üçin hökümet bilen hasaplaşyp bilmeseler bergilerini öz emlakleri, mal garalary bilen üzmeli bolýarlar. Türkmen prezidentiniň galla oragy barada gol çeken kararyny galla oragyny guramaçylykly geçirmek, däne kombaynlaryna tehnik hyzmat etmek, ýygnalan buğday hasylyny ýytkisiz daşamak barada aýdylsa da bergili çykan daýhanlar bilen nähil hasaplaşyljakdygy agdalmaýar. Munyň üstesinde daha şowdan oşan maglumatlary görä ýurdun Demirgazyk vilayatynyňky ýanyk suýucu stansiýalarda ýanyk ýetmezçiligi emele geldi. Şu ýylky gowa çekiş möhümine welaýatyň ow hyzmat kärhanalaryna dizel ýanygy ýetmezçilik etdi. Ow hojalyk we kommunal hyzmat tehnikalary 15 günden bäri işlemeýär. Ekin meýdanlaryna gowa çekiş bökdelýär. Ýol gurulşy, un zawodlarynyň işi hem togtady. Döwlet awtobuslar welaýatdaky ähli gatnawda hyzmat etmeýär diýip adatlygyň daha şowdaky çeşmesi habar berdi.